Dostlar selamun aleyküm. Ne Halipa hoca ayfın yanına geldim. Halipa cancanın sağ olsun. Emmeniz bile var değil. Açıkladın var mı? Zim bir haysım var ha. Ne mi? Hiç sözün durmuştu. Bana yükünden, öyle mi? Ölüm ol. Dünyanın korkun, ölüm ol. Bol ölüm ol ya da köyünür. Hiç öykünmeyin mi Halipa'da? Ay başka bir öykünden öykünüyorum bana yükünden. Böyle Halipa. Bunun canı tam öyle mi? Alo. Alo. Alo hovam. Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam. Komutan. Huda şükür. Berdancan bir hocayı kurup berayda dağıt. Ne açımat verecek? Önkü kurup dağıt. Nerede dörtte olmuyor dedik canın kalmayı. İşte diyorum sana ben dörtte. Alo. Eskiyen mi? Düyen taptın mı? Taktım. Balonla ön konkur kolla geçir derro. Balya tavır. Öçür derro, öçür. Balya. Hani ettik ama. Ne mi oluyor? Drone yerinize vurganlar aydın mı? Ay bir de şey diyor ya. Canın kalmıyor. Balya tavır ne demek? Qağı iyileşler ve kaçan konser berýäňiz diýe. Näme diýip jogap berer ana? 20 sene diýiş şulaýyn. Oho, nirde? Bir karar mihmananatyny abadadyr. Ay tuğla emmege de garaşýan ana. Sagat 20:00'da ýöretesiniň haýyşlaryny üçin aýdyň trendikimi neti edenden şow konser. Hınha mehriban adamlar, bugün bizim Göktepe toy mekanymyzda Türkmenistanyň halk artisti Halipa Maral Durdiýewa mehmançylykda. Halipajan bir öýüň aýdyp berer. Göktepe toy mekanymyzyň naharlary, hyzmatlary aýdym aýtmak üçin döredilen mümkinçilikler bardy. Tööleme çöreklisi bolsun alajan awra getirsin. Idi mehribanlar Göktepe restorany, toy mekany hemme mümkinçilikler döredilen şertler hemmesi yüz götürümde tööleme. Toyulaşsın. Şular ýaly biziň asuda ýurdumyzda şular ýaly toylar köp bolsun. Näme restoran maradaýsan esasylaň bir diýsen bolýa. Bowaken. Sağ olun Halipa, köp janyňyz sağ bolsun. İş yok dünyada oturuyorum onunla pardon. Bana Pablo okçuna değil bardadım. İş yok dünyada oturuyorum onunla pardon. Bana Pablo okçuna değil bardadım. Salam aleyküm mehriban tomoşaçylar muştaklamyz. Ben siziň hemmeňizi söýýär. Nirdedirňiz öýtýäňiz bitşima. Teredäle o dağavat men dağavatam diýberem qakarym. Davlenim gata dağavat diýen. Aşeýle normal bolsa dağavat diýen. Ine biziň şu dinç günümiz, dinç alýas, ine mehriban adamlar, tomoşaçylar, gelinler, ýaşullar, umman hemmesi daşymyzy gurşabally. Halipamydan ma häzir görkösem tanarsyňyz. Etil Halipanyň gatdaryna da bir daýaw ýigit bar. Boyu 1.80. Saçam gür. Şeyde bir yanıpdy. Owa, Sarhan ağa, mugallim. Sarhan ağa tanayan bolsa, Şarif. Bileňim näçe ýaşapdy şu gün? Yok, 40. 40. Ine mähir balam, teretin. Halipacan. Halipa, eliňizi galdyryp goýberem. Halipam, eliňi galdyr. Halipa, ussat sadanam. Ine ýaşyla teret. Sarhan. Sarhan. Ömrüni mugallim bolan adam. Şat men gaptarna dur bolyn var, ýene şekil gyrtdy orta. Teret. Şu gün var, adam ýaşardy şu. Owa, tööleme. Ýaşyly, ömrüň uzak bolsun. Janyň sag bolsun. Görjüňem gowluk bolsun. Durşmak kutlayan ýaly aýtma her gutlat diýip. Owa, ömrüň uzak bolsun Allahjan. Mehribanlymy? 81 ýaş. Allahjan hemmemde Hudaý ýetirsin. Biz 60 ýaşda bir hil davlenýämiz galyp öňüýde ýörep bilmezdim. Bir hil bir adam, 4 adam bolupdy. Tööleme bara agyt göräýde, tant edenle. Goşgokanna, aýdym aýdanna, alganna tööleme. Ýaşuljan. O ýaşuljan ömrüň uzak bolsun. Goşga aýt ýöne bara. 18 kuplet aýtma.
Gayrat et. Tüyü vardı. Halipa teret, qowtağlar döröt ýäte. Söýgü gelin gıylar, söýgü ýeteret. Ah, wah, söýgü ýaşap bolarym ka. Bol. Neme? Lale gulli mutlu gul olsa kıyız yemektir diye bir şahir. Ene de başladı da. Bağın bede gul olsa dün bede gelinler kıyızlardır diye söyleden. Ana gördün mü? Mağsımın atağının dünya senin dulsuz sağamı söz gelin kıyızın bolmasır diye. Hava. Şimdi ben köyü karramıyorum. Benim köyü var diye çok koşlaydı. Ayt ýaşyly. Söýmesen ölýän göni. Şoň üçin söýüp ýaşaýar. Söýgü bolansaň ýaşaýar. Yaltanman kıyızların tireni bilen yağda sehramın gulu tutarmaz. Saçlarına giren çın yağda onun balığı tutarmaz diye. Ana şondan mehribanlar tegden mir ýaşady, gördüňiz mi? Söýgü ýaşaýar, söýgü mehribanlar. Hemmämiz gutlaýar. Uman mehribanlar hemmämize Hudaý ýetirsin. Allah'tan şo ýaşa ýetmek, özüňimizi özümiz oňormak, akyl huşdan aýyrmasan algap çykýar. Şeýle begendim şu ýaşalygyň hemmämiz gutlaryň mehribanlar. Jalan sag bolsun. Assalamu alaykum mehribanlar. Arman ene şu saat bugün Türkmen Awaz şäherinde ýörüňde ýaxşy goşunyp bilen birlikde durşyk. Assalamu alaykum. Aleykümselam. Gowmýadaýlar? Allah şükür, Allah şükür. Taman işleňizmi? Beter ol, sağ ol, oğlum. Tanrı'nın hizmetinize, hizmetinize, hormatinize, Abduşy ol, Abduşy toýda oýdyk şu çarjyda. Köp sağ ol, ertede buyurun, yeni gelýär. Netip boldy. Bir soraklarım var da Lebapylat, Muştak. Lebapylat diýende gözüňe näme gelýär? Irtkal, bereket, hawa, bir bereketli toprak, halal, kazanç, halal adamlar, hawa, bir Türkmençilik, umuman lewap toprağı diýende bir sözden aýdanda bereket gözlemeýär. Sağ ol taýta. Ýene bir soram var da. Ikimiz de meňze şyk bar, näme meňze şyk bar. Kimide meňzeşik senem adam, menem adam. Ýene menem goşa eminde. Ikimiz hem krasavçy. Ömrümde hiç kimin beydi vallahi görmedim. Birinci kez работаем. Работаем, sağ ol. Yürütü kene kanjytyň adından söýläp goýurlar. Sağ ol. Ene bu gapyn dep başardynna. Работаем. Onun ağam $100 salıcı jüýüne ýaşa bir gutlap berdiydi. O pul beni öz malky çeken adamlar Adem Stadium ikinci konkurs edip aýdym onda biriňde şol $100 puly toy soňuňda goýup çekdi. Indi ikinci konkurs edip toyda diňe bagşyp durulýan şeýlermi? Ondan aýdy ikinci konkurs Ulukhan soňu her bir musulmanyň 7 tane atasy, 7 tane enesi bolýar. Indi 14 pulu doğrudan cemi, en atamı. Indi şuna adır kim köprek sağlap berdi, şuna da men kârvatı satılacakka $100 berip, ama bir adamın beginisini görüp, özümün beginip, ama indiki işleme tarafı yol açacakta. Birinci değil, indi eneler tanıyan, öz doğru eneti, başka ne emenet olayar? Indi ya, indi roşla pullar kötüleyen ne emeneti? Böyle değil, doğru değil. Şu an başka olma, böyle başka ne var? Şimdi kimse burayı söyleyip kırmayan bir. Yine ağır haydi. Yeni bir bakımdan aynı. Aynı değil. 2. Aslında $100 iyi. 2. Gece gündüz intizarım sever yar dönmenem senin. Başlı yar dönmenem senin. 18 yaş geçti menden. Geçti gerek. Geçti menden. Görünmedim ey dünya senin. Ay yağmur yağıp yer doymasa sever yar, mennenen doyarın senin. Kaşlı yar dönmenem senin. Ha bu geceler hoş geceler, hoş geceler, hoş geceler, hoş geceler, hoş geceler, yar kucağı, hoş geceler. Yağmunno menemunno ileri armanarı dost geceler gönlüm senin hoş geceler. Koyduğuna belli mi? Velayatda toy soğukta meňilen geçişek bolýan diýen ýagşa. Toy soğukta diýen sağ boýunça mı? Hawa. Yo geçti oğlum şu an.
Yok kim velayeti kendi gidip yani çok. Yok sen kim ise şu an son kuvatı hadım köpürlüydü ha. Ne için şu velayet köp katnalarına şu an 3 gün vardı olur mu ha? 3 gün vardı olur mu? Ne yerti kunun 20 değil, 24 değil, 20 değil, 30 değil ha. Ne mi denir bilen şu? 25-26'da mı bu toyu uğraşırsa ne mi denir bilen mi? Te kan kul talip ürün ya. Çıkyalar durmuşa. Şondan düşünürür mü? Ava. Ya men 2 toy soğsam mesela ya bir toy soğuyara 2 toy soğun ya şu halal o. Şeyler mi? Ya. Tamam ya. Ya hakikaten kendi orta şeyler şu velayet. Abi şu bizim energilerimiz denizde Şu an öyle. Hakikaten ya. Abi kovdan mı?